Türkmenistan'ın Guruluşuk ve Senagat Toplumunun işgärlerinin bayramçılığı münasibetle yurdumuzun Senagat ve Guruluşuk Önümçülüğü Ministerliği bilen bilelikte döredilen aydın geceler Hocaluk Cemiyeti import önümlerinin ornunu tutyan önümlüğün görünüşünü hasam arttırmak, teze iş ornlarını döretmek maksadı bilen yurdumuzun Senagat ve halk hocalığını gününden artyan talapları gözünü tutup geçirilen genişliğin gözlük ve selcermeler neticesinde Xitay Halk Respublikasının öňdewarjy kampaniýasy bilen orta we kiçi toğuk geçircilik kabiller önürüp başladı. Türkmenistan ilkinci gezek ýolu goýulan önümçülükdäki enjamlar toplumy dünya bazarynda belli bolan Xitay Halk Respublikasynyň we Germaniýanyň Siemens Standard Motors Ltd kompaniýalary bilen bilelikde ýürütü sarıgyt boýunça işlenip düzüldi. Ýyllyk önümçülük kuwatlygy 80 milyon metre deň bolan 0,16 kilowatdan 35 kilowata çelinip pes we orta geçircilikli 0,12 mm kilowatdan başlap 300 mm kilowata çenli görnüşlerini önürmäge ukyply alümin we mis kabelleriniň önümçülüğiniň birinji tapgyry ýoly goýuldy. Bu bölümde teze iş orunlarynyň 53'si döredildi. Hocaluk Cemiyetinde öndürülüp başlanan teze kabiller mis we alümin geçirjili, içki we daşky bron gorugly bolup, olaň aýratylygy gorug serişdesi ýanynda ziýanly tüsäni az goýberjilik, ýokary temperatura çydamlylyk ýaly tehnika häsiýeti eýedir. Dünýä ölümlerine laýyklykda dowla awtomatlaşdyrylan enjamlar we önümçülükde ulanylýan çegmalar häzirki döwrüň talaplaryna dowla gawat gelýär. Şonuň bilen birlikde howpsuzlyk we tehnika taýdan halkara ölümlerine laýyk gelýänligi tasdiklanyp, Ýewropanyň öňdewarjy degişli guramalar tarapyndan güwänamalandyryly, ösüşlerini ýygdyrly artdyrýan ýurdumyzyň Senagat we Guruluşyk Önümçüligi Ministerliginiň bilelikdäki aýdyn gejeler hocaluk jemgyýetiniň sarpejleri degişli önümler bilen dowla üpçün etmegi gowunurjy wakadyr. Bu ýagdaý milli ykdysadyýetimiziň köp ugurly esaslarda ösdürilýändigini aýdyn tasdiklaýar. Ykdysadyýetyň köp taraply hormatly prezidentimiziň ýokary netijeleri gazanmak uguruny kesgitlen esasy wezipeleriň biridir. Bu wezipeleň oňy çözülmegine hormatly prezidentimiziň hut özüniň gollamagyny döwrüp işleri amala aşyrýan aýdyn gejeler hocaluk jemgyýeti uly goşunt goşýar. Hormatly prezidentimiziň hut özüniň gollamagy bilen aýdyn gejeler hocaluk jemgyýetinde işler ýokary depgine alınıp barýar. Elektron senagatyny ösdürmek hemem daşar ýurtlardan getirilýän haritlaryň ornunu tutyan önümleri önürmek boýunça alınıp barýan işler häzirki döwürde özüniň ajaýyp meýwesini berýär. Hyzmatdaşlygyň türkmen önümlerini uly islegi oň ýokary hilini döwrüpdygyny tasdiklaýar. Ýurdumyzda önürilen dürli görüşli ýokary hilli önümler watanymyzyň innovasiýalar hemem ilmi tehnika ösüşiň ýoly bilen öňe tarap okuny barýanlygynyň aýdyn suwutnamasydyr. Köp ugurly işde ýurdumyzyň telekeçilerine ähmiýetli ornuň degişlidigini bellemek gerek. Olar esasen yerli çegmaly peýdalanmagy, döwrüp öňdewarjy tehnologiýalary öwrenmegi we işçiň ornaşdyrmagy ugur edinýärler. Döwletimiz hususlaşdyrmagy dowam etmek bilen hususy ulgamy uly golluw berýär. Aýdyn gejeler hocaluk jemgyýetiniň bu gurdaky tejribesi nusxalykdyr. Günnelik durmuşda sarp edilýän serişdeliň we enjamlaryň önümçüligine möhüm ähmiýet berilmegi döwrüp talapdyr. Şolaň görnüşlerini artdyrmak we hilini ýygdyrly gowlandyrmak boýunça işlere uly öns berilýär. Türkmenistanyň Guruluşyk we Senagat Toplumunun işgärleriniň bayramynyň belenilýän gününe aýdyn gejeler hocaluk jemgyýetinde öňürilýän dürli görüşli we dürli ölçegli ışıklandyryş direglerini, demir sütünlerini, ýol hereketini kadalaşdyrjy ýol ışıklarynyň daşky çarçwalaryny, guruluşyklarda ulanylýan dürli görnüşli metal önümlerini horomlamak işlerini amala aşyrmak maksady bilen teze düzüm işe ýerdildi. Bir gezekde 16 kub metali horomlamagy mümkinçiligi bolan poslamayan polotdan dürli önümleri horomlaýjy önümçülük üstünlükli ýoly goýuldy. Bu ýerde iş orunlarynyň 15'si döredildi. Häzirki wagtda Türkmenistana iň uly önümçülük bolan bu düzüm dowla innowasion tehnologiýaly awtomatik enjamlary bilen enjamlaşdyryldy. Olaň Ýewropa ölümlerine laýyklykda degişli güwänamalar bilen tasdiklanmagy aýratyn bellerliklidir. Berkarar döwletiň täze ýamryň galkynşy döwrüne telekeçiligi, hususiýetçiligi ösdürmäge uly mümkinçilik açylýar. Bu urda hormatly prezidentimiziň amala aşyrýan özgörtmeleri ýokary netijelere beslenýär. Gahrman arka dağımyzyň başyna başlan we häzirki döwürde hormatly prezidentimiz tarapyndan üstünlikli amala aşyrylýan il-ýurt bähwidine gönüktirilen işlerden ruhlanyp zähmet çekýän aýdyn gejeler hocaluk jemgyýetiniň hünärmenleri häzirki döwrüň talaplaryna laýyklykda işlemegiň ýörelgelerini usatlyk bilen özleşdirýärler.
Täze önümçülükleň ýola goýulmagy hormatly prezidentimizin ýurdumyzyň senagy taýdan ösüşini ýokurlandyrmak boýunça öňünde goýan wezipesiniň oňyn çözülmegi bilen berk baglanşyklydyr. Sarpedjileň islegi öwrenilip, kärhanalarda önümçülüň kuwatyny artdyrmaga dol mümkinçilik bar. Häzirki wagtda onky önümçüligi özüne jemleýän 420 goly iş orunlaryny döreden Aýdyň Gejeler Hojalyk Jemgyýetiniň toplumyny öňürleýän önümler daşary ýurtlardan getirilýän önümlerden epesli arzandyr. Ýurdumyzda ul islegilerleýän daşary ýurtlaryň önümçüligi bilen münasip bäsleşme okuyuply haritler öňürmek boýunça Senagat we Gurulşyk Önümçüligi Ministrliginiň bilelikdäki Aýdyň Gejeler Hojalyk Jemgyýetinde uly işler amala aşyrylýar. Elektron senagatynyň ilkinji nusxasy bilelikdäki Aýdyň Gejeler Hojalyk Jemgyýetiniň bu ugurdaky tejribesi daşary ýurtlardan degişli kärhanalarynda da uly gyzyklanma döredýär. Ýurdumyzda öňürilen türlü görnüşli ýokary hili önümler garaşsyz watanymyzyň innowasiýalar hem tehnika ösüşüň ýoly bilen öňe tarap okulyny barýanynyň aýdyň suwutnamasydyr. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzda elektron senagatynyň ösdürilmegine we enjamlaryň ýokary hil derejesiniň öpçün edilmegine aýratyn öns berýär. Bu işler ýurdumyzyň dünýä hojalyk gatnaşyklaryna goşulmagyny şertlendirýär. Türkmenistanyň Senagat we Gurulşyk Önümçüligi Ministrligi bilen bilelikde döredilen Aýdyň Gejeler Hojalyk Jemgyýeti ýurdumyzda import önümleriniň ornuny tutýan önümleriň görnüşlerini artdyrmaklygy, işlen gerimini giňeltmekligi, arkadagly gahrman serdarymyzyň ýurdumyzyň döwlet kärhanalarynyň öňüne goýan belent maksatlarynyň üstünlikli çözülmegi ugruna ihlasly işlejekdiklerini inandyrýarlar.